Yöneten ilki bir iş bitir. Kerwen tap. Bor kaka. Men kerwene jaň eden gelip çağıraýar. Yok can etme. İğrinden ova varartın. Ötür sorağım yanından alıp kaydartın. Eger başarmasan, sen üçün şöýün kapısı yapık. Kaka. Men aýtjagym aýtdym. Bor kaka. Sen aýtşyň ýaly däýer. Şöhret sen nire oğlum? Onu kakımdan sonra. Şöhret sen dur oğlum. Gatı görme kakındır. Söğürüm keyerim. Dur balam dur. Dur hani. Adamın kısmatı eneden bolan gününden maňlaýyna ýadylan bolurly. Insanyň ýazgydy beýikli pesli, egrem bugram ýola meňde şo. Adam pagy dünýäe inip ýaşap maşgala gurup önülge öndürüp adamlyk borjyny berjay etmeklik pardy bilen alalaşýan bolsa, onu oşo ýoly hökman geçäýmeli. Ýöne geçmek ba diýip dostum nur ýagdy maňa köp zady öwredýärdi. Gerşiňe yüklenen ýüküň aslynda ýeşermän ýaşamak, şeýle ýaşamak adamdan köp zat talap edýändir. Insan hökmünde ruhun sagdyn, süňňi päk saklawan, öz mertebäňi, maşgalaňy döşüň gerip gorumany başaryn diýerdi pahyr. Perdentlerine baştan terbiye bergin. Son giç var diýerdi. Ine şu ýerde men ýalňyşlyk goýberäýdim öýdýän. Heniden giç däl, düzetmeli. Kaka, yüreğin ağrınak gerek. Yok kıydım. Yoranda ikicimiz çay içeli. Çay berjek. Ova. Ýür kıydım. Men akyl kıydım. Sen bizim tohumumuza ısnat getirdin. Dine bile däl. Türkmen ağaň däpde suwun depeledin. Heydi öýüňe gelen mihmana bir kowarlarmy? Mihman ataňy bul diýlen eşitmem. Eşitýäňizmi? Salam dost. Gowum ýagdaýlaň. Şu urdan aýt şu ýerde ýaşaýam ka. Aydalol şu ýerde ýaşaýanam ekenne. Yer olsana näme gerek? Ay görüp bir gulaşaýjakdyn-da. Yok da sen salgyň ýalňyşmysyň. Arkyn gidiber. Ha, şeýlemi? Hawa. Ay bor bagışlaň onu. Ýa öýde pul soranyny eşitdim. Ben şunu alla, şu taýdan garaňsyla. Gaýdymyň görmäýin.
Al kakam berdi. Sana pul gerek ha? Kakam iýerdi ýa-ni? Awa. Al. Akıllı adamlar täzeli öýünü bilýändir. Me al. Todayan mı ya kömek edeyim? İğrinden ova vararsan, ötürüş doğrağım yanından alıp kaydarsan. Eger başarmasan, sen üçün şeyin kapısı yapık. İçin yaraşık olyar ötyen. Qaqalygydy kiňizi güle berin. Mine matam öýme giderdim bol arman olar beýlede de. Yer olyala keywany. Menden öýkötmesene. Hey senem ataň oýuny goýup bormy. 25 ýyl mundan odal ataň oýuny gaýtarmak üçin almadyma? Ijijan, iji bar geçaýsene kakamňa. Bolýala öýkü kinetmesene. Gerejem jan, geçaý ijijan. Otur. Alay. Bir käheci içäý. Me süýjüjügem bereýin. Sen traktörün kemçiliğini düzelttin mi? Evet ya saylan hem zaten geri verdir ha. Herif erti ekistir iyice arak parayı mümkün yani. Hani oğlum hadi iyisinle mor var. Arastacı olsun diye emmi. Anarlarına kalıptır ama. Sağlık mı oğlanlar? Salam. Salamu aleyküm bas. Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Yavşık oğlum. Sağlık mı? Armanda. Bar ol. Ödünü de marma. Kovmaya adaylan. Hudaya şükür. Üç yerler sağlık. Yaxşı yaxşı. Ödüňden tagama işläp berdim. Kovluk ikisi Tayland ya. Hema arma diýerlik geldik. Onuň strahtyrlaryň birini we biýik tanandyňa. Bu Nur adın oğlu mu? Hawa. Ha tanıdım. Şta trahtyrlaryň birini kerwene bermelidir. Ha kerwene mi? Baş üstüne baş. İslan traktörün taylasan. Şunu ver ayel olmuş. Bolýa. Bolýam şu. Gül bolýa gurbana. Bar onu senki. Al netiýe etdim. Oradaga. Kerwene berjek şu traktoryň gerekli ätiýaş şaýlaryny goýjat eretken. Kim bolmasyn? Doğru başlı. Aytışını da eder. Mun yalı hüvesen yaşar tap derre işlerini üstüne etecekler. Yönü bulur yetiştikleri oku diye, o iş diye şekeri eni veriyorlar. O yaşlar bize gerek. Şoň üçin näme etmeli oradaga? Biz ýaşlar üçin şert öğretmeli. Doğru aytyan başlı. We ýogsa da erterki seminara ähli traktorlar ýuwup arasalat taýyna goýup. Man. Kerweniň öýdem gatnaşmalydyr. Bolya başlı. Aytışını da eder. Bolya baş. Göredim. Sağ olun. We kerwen. Ha gurbanaga. Berkel. Yer traktörü yaradı Gül mı? yani. Yaran orada häziriň öňünde edara bardy ardaň ýat. Şu gül mi? Hawa şu günden başla. Bolýa gurbanaga hökman ýadaryn. Bolýa. Bolya. Tağman mar. Var. Tağman mar. Bolya sağ ol. O kerwen täze işin täze traktörün kutlu bolsun. Bolya İşinde orada, sağ ol. üstünlük, soğulluk arzu etýän. Ha, bolýa. Gayret etti, arasatça taklap iyisi girsi ver. Bor agam, bor. Bolya mı? Oğuzuyup arasala verin, hapa kalmasın. Ertir arasatça olsun.
Gıydım. Bağışla. Ol iginiş bölümü niredeki? Ine şu jaş yerde. Ha, şu yerde mi? Ha, bolya, sağ ol. Salam, Salam. size näme hyzmat? Pince görecektim. Ha, görüm. Ha, bolya. Ine şunun belli. Salam. Salam. Pençe alacak bolýaňyz. Göwnüme yarata alacaktı o. Men taýlaşaýyn. Şu renkde bolýarmy? Ha, vah, bular ýaly renkde menne bar da. Şeýlemi? Yönene şular ýaly Bolýa. ölçegde tapylsa boljak. Bular ýallarynyň tapyr ýönümiň bahady biraz çykmadyrak da. Vah, men bahady gyzyklandyranok. Egnime bolsa göwnüme yarata aljak. Şeýlemi? Şuň renkli meňdeş göýnegim O netseňe taýýarlaýyn. de has ol. Häzir taýýarlaýar. Cemal, sen belleştir ber. Men şoň meňdeş göýnek taýýarlaýyn. Buğa eden bilmeýärdim eken. O men näme ular goýdy ho? Hey dedi ula adam şunýaly iş buyurlansaň telefonu çörme. Hey. Göwnüme herkes at gelýärdi. Muňa Feride. Ýene çykdy. Muhdaşar ýurda gitdi. Aňyrda täze daşary sim kartyny açypdyr. Men bilen gurlaşyp dur. Şol beren sanyň oňunça ähli haritler tapypdyr. Ýöne tölegin öňünden geçirmeliýär. Ýogsa Ýogsa näme? onda fewdamyz bolmaýmasa. Men gaty ýalňyşdym. Kakam men muhulen işleşek demde. Gördädik maňa köp manyl aýdyny. Aňmanlar. Ýüpüniň üstüne oduň oýar aladym däl eken. Çüýrük bolup çykdy. Men kakama näme diýerken? Ay ýok annam, menden teleke çykmaýaly. Bolýaly şöhrat. Ýeňrek bolsana. Odalam käbirde atlar üçin men kakamyň göwüne deýdim. Bolýaly şöhrat. Alad etmesene. Bir alajy tapylar. Men taň özüm kömek etjek bol. Ýör gideli. Galandan ýolda urlaşak. Bağışlaň. Uy, men siz giden tüňde ötdim. Ine, pençeňizde görä göýnegim taýýarladyk. Aýta bolun hoňaray. Ýetir. Bizim mebel satýan bölümümizdenmi? Gerek bolsa. Mebel mi? Ho. Elbette gerek. Bir hemme uryan jaýlarynda mebel oturýar. Bir de kän mebel gerek. Şeýlemi? Ha, siz maňa vizitkaňy ýa telefon belgiňizi berseňiz. Häzir, hökmä. Ine men vizitkaň. Bolýa. Ala. Habarlaşyp. Sağ olun, gelip dur, nesip etsin. Sağ ol. Çağır taýarmy? Hemmeňiz taýar. Çağır başlaýyn. Başlaýyn. Yeah.
Bägül, daşyny köwüjekläp ýören ýigit kim o? Kim oýdy? Men tanamadym. Çağıran gelýän tanıma daýalan. Hadi gelýän. Bulardan bir yerden emişlep ýörken. Kömelek getirdim. Gel. Näme? Ay oğlan, beýdi gündüzüň nertan işime gelip ýörmedi. İýil gün näme diýer? Bağışla Bägül. İrki ýaşdan kömelege gittim. Sana da ýaz kömeleginiň adawlyk dadyraýyn edim. Al. Made in Tebigat. Oy içim ýanaýtdy. Näme gülýäň? Tebigatyň önüm diýdigim däşo. Adar edilmeli keninde. Özüňe bir galymy? Oy ne bara. He, meni görjek bolup ýürüýtelep ugruma çykypdyn da. Eger walla Bägül, ýürüýtelek gelmeden seni görüp bilýän men. Eke tuğda varamda her gedek han Bägül lip soraýa. Saýama şu Bägülsiz geläýme diýem kowup goýberýär. Uy. Onna men eke tuğdyň ýanyna bar kowma diýip aýdaýar. Şey diýäý. Ondan Bägül çağalar baglan öwrenşäňmi? Öwrenşän öde. Çağalar bilen işlemek gyzykly eken. Ha. Men gittim. Kömeleň üçinem sag bol. Bişirip öýelterdiňe? Be, ýene näme öýdüm pişirýek. Uy Bägül. Meni bärde iş alyp galdylar. Täzece traktorum berdiler. Indi men bärde işleýän. Özümem eşigimi çalyşyp hol ýaýlada geçirilýän Nowruz bayramyna kömekleşmäge barjak. Vay, çynyňmy? Eger çynym. Dogrudanım. Howa. Onda indi şäherge giden okda he. Aýa, direk ok. On ýaly bolsa, işiňe günler tanlyk naharyny kömelek pişirip eltäýär. Bar. Bolýa sag bol. Bolýa Bägül, sag bol. Hoş. Bolýa. Şanı örmek soğandır, bereketli, bereket. Allah. Ece? Oğlum, Ece? bak balam. Hem geläydin senen bäri. Bak menemine oğlum medeni döynün müdür kayıs etti. Anne testay dedi. Bir de karrına kesin oynap bereysen dedi. Vay bu. Menem ondan kaydı verdi beni. Ay bolupdur Ece, bolupdur. Menemine iskerden menen geldim. O yerde kömekleşip diyorum. Bor oğlum, bol yavrum, bar olma. Bolya Ece, men Bol işlerimde. yavrum, bol. Hani gelinler, ağzını kaynat dur. İnne akıl mı yönü? İşretli suyunu verip, eşi patman hakkına, baltemenin hakkına, Bismillah diyelim. Gelinlere, o dalını kıpkınma, kaynaması yitmesin. Kıyırlar kömek vermese, semenedin dağıtmasın. Yengecan, olur aydın senin. Yen ne diýen ha? Abi kıyıdlan kip kırayla mağda ücreten o. Bolmasa bizim kömeğe däýeli. Baltemeni eşe parmak
Yemeğini pişirelim. Yemeğini pişirelim. Hani kıyıları bu yine mi? Onunla o aylığını Tüytatine ne gerek? Soğun değil gerek. Yine uğur Araydan doğandakin Giyip gitsin tüytatin Yemir egip büyüdükün Giyip gitsin tüytatin Geçip gitsin tüytatin Uçsoda kut doğandakin Giyip gitsin tüytatin Beyler bilen bilecek Gülüp gitsin tüytatin Mali yolun çıkanda Yolu tanım değil bilir Doğru Resmet meydana gelenler Bol hasılın tüysevinden Esret dayhane gelenler Servergene mı dönüp Ötüşülen öne var yaz Arkadağın zamanına Esret görüyor Bak görüyor Berit! Ağam, görsene ağam! Yine verip durdum Hey ne bolaydı? Hamza şerle. Oho! Berit! Bayramın mutlu olsun da. Ha sağ ol da. Assalamu alaykum abi. Wa alaykum. Ne diyen? Jigiyin mi? Hava. Bayt oğlum men de say. Yine son. Berek yetişen mi? Ay bereyat öde yetiştin mi den? Kömek gerek mi? Ay kömekliyiz da. Çek onu. Hani? Ha? Çekin. Bereket. Hani? Verdim bereket. Aha. Yine var. Ay bu Burcuklara var feri. Hamid canlı yalla burcuklar. O kadını burada kaynayan. Hova. O tandırda da daydı çürük pişir yateri. Tandırda adam yan ki. Hova. Canlı yali. O burcuğa verip aytım ayt yağı. Vay. Be ulmaral. Geliniz mi gay? Hova. Gelin geçin haraştığın mı gay? Bolya. Salam kurgun musunuz? Bayramçılığınızdan kutlu olsun. Beğul ver şon göreyim mi? Al gör. Vay maral bu bakar. kadın Can gördün mü? Vay bu kadın onu terif beni. Nuskosunu gördün mü? Koya yerine. Han getirsin ki ne moruyunu? Yılgırıp bakanla Güller sehra şemalına Anvır iyisini saçanla Bir taraflık, parahatlık Bağıtlı yıllarda arkada Bahtiyarlık baharında Yelvan güllerde arkada
Uwe ko boğyanla. Uy. Soňky döwür sen keýen gaharlanýan. Ýüregiňe maladasyn it biraz. Doğrudanam aramarın sen dinlemeli ho. Hani? Öňüräge men atam öýme uğratjak bolup durdum. Bugun kul meniň läsiň geleýdimi? Bah, nirden niye ayıptırnay? Onu gede gaga aytaladın sonu. Giden o kov sen atan öýünü. Sen men näme etmeli? Sen ozum bahar ýağda ahiri. Hanay çeperdillim. Sen men ýanyma ýönelüge gelmensiň. Billiň. Oglum yetişipdir. Oglumy öýermelijek bolýan. Biz ýallar ýamagtyk söýüp ber. Meňe magtyk söýesim gelýär. Bah. Oglum özü näme diýe? Ay ýok, enti gurlaşyp göremek. Indi soraýmasam. Bah. Hol ilerimizde goňşuýmyz. Dursunyň gyýdy nähili? Vay. Olar gudawallylara. Şeýlemi? Hawa? O daýyň gyýdy näme? Sülgün. Durduň gyýdy. Oň ýaşyky Şöhratjandan. Ha, şeýlemi? Hawa? Bah. Gözeňini tutýany bolmasa, men işimde läle diýip kätibim ma. Gowja gyýy, akyllyja, kelçikülçü ýok. Şeýlemi? Hawa. Aňşyma görä olam Şöhrat erwet görene oýdyan. Şey diýsene. Hawa. Şu Gülnarjanyň jorasy lälemi? Ola. He, akyllyja maşgala. Hawa. Yer bolýa ente kowlukmaly. Oglum bilen gowja gürleş. Menmi? Hawa sen gürleş. He, bolýa. Ýogsa da onem üçin kerwanyň ýerinden gitmedik ha. He, şu ýerden o wagt çega diýdi. Şeýlemi? İlk atamlara, soňra kerwenlere barjak diýdi. Bilmedim de. Bah. Yer bolýa men gideýin. Tagaman otur. Tagaman gidip gel. Salam aleyküm. Salam. Kovmaya dayan. Evet. 2 tane meyve şerbeti uğradayım da. Valla. Köp sağ olun. Muhu salam. Salam. Kovmaya dayan. Oho anlam. Geldin mi tagama? Geldim. Gel geç. Başlygyny. Hawa. Halam. Başka gerek sadyňyz barmy? Yok köp sağ ol. Bolýar hawa. Ýeron soň tagaman gidip geldinmi? Geldim. Men daşarıda gidip gelemde 3 köşkül gengat gördüm. Näme? Getirip bilsek gaty gerek. Näme ýol? Häzir garaş. Häzir. Annan. Seret sturasyny. Ine. Dibil ýakylýar körük. İçine hapurpurda biller taşlayan gole. Hiç tüstesi yani. Ekologi. Her bir kiçirek şäher etjek. Kymmat satmy? Ardanam da. Bizim bar gurumyzyň soňy pul ödýär ýere. Ýoksa da sen Şöhrat gözläp dur, habaryň barmy?
Bilýän annam. Öňünden puluň vermeden harit derýärler menämi? Onlyň söz bermellerle. Indi sözüňde durmasaň seň bilen işleşmek ama kyn bol. Buğur öwünüň galaýmasy. Bolýala annam. Senem kömek görmeden geçen akly öwredýäňi. Akly öwredemok men. Şöhrat goýuglun. Biz bilen işleşek bolýar. Ötünç sorasaň, edil forma tutýala bolmazdy. Sen doğru aýdýaň annam. Burada bilen şöhratyň öňüne degip bolma. Beren sözümde durmasak olama ki. Doğru aýdýaň. Ne edelisiniz o? Gideli. Qalın maslahatımı yolla der. Baş etsin. Gör. Bolya, sağ olun. Ata! Ata! Ho köşük. Nerdesin? Berdemin. O mu yağdaylan ata? Qaragol sen misin? Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Canın sağ mı atam? Hudaya şükür, Hudaya şükür. Hani gel geç otur. Tüöleme. Benim gelecek ekenin o. Ay hava. Hava. Kava şeydip gelip durmalı. Bir sonku gedek ova gelenin yadına düşer mi? Ay. Ne? Epeyce çıkıpsın. Dine birden nel. Bir o da şondan havar alıp durmalı ahiren sen. Toyu var. Sadakası var. Hava. Kelleğine telpek giyip kolay koltumdaki goňuşlaryň, garnaşlaryň görünmeli ýerine aýlanyp çyk. Bor atam. Nerede geçseňem köküňiz şu ýerdedir. Görküňiz şu toprakdadyr köşek. Ýere oglaýdy ber. Habarlaza geldiňmi? Kakaň seper gelinem saglyk gurgullukmy? Gowy atam, gowy. Bolu bilýär. Tüöleme. Nemede? Ata, kakym uratdy. İlk ataňlara barıp halakman sonra. Soňam dostum Nuri adlardan habar tutdydy. Olarlyk bir iş barmy, näme? Haka diptir. Hükman bar. Nuri agdynyň kakyň eden kömegi kandyr. Siziň şu derejä ýetmeňizde on goşandy uludur. Kakyň öňüne düşendir. Eger onu bilmezlige salsaňyz, ýa-da bir ütköş iş hasap etmedik bolsaňyz, onda bir adam käşiligi de türkmençiligi de laýyk gelmek köşek. Öwüt netihatyň üçin köp sag bol atam. Eger mümkin bolsa Nuri adlaryň öý salgatyny berseň. Olar Koňşawadan. Injirdendir. O mektebiň näki üssü uly çöklü jaýdyr. Düşündüm. Ata,
Eger ruhsat berseň men ýöräýin. Ruhsatdyr köşek. Giyjirek gelýär. Bolýa. Bor oğlum. Yankı aydan den yerlerime gadişinin aylanay. Bor hukman atam. Benim köp toğay salam aytdım. Bor atam. Aha köşek. Ho ata. İkelini burnuna sokup baramagın. Yola dükana sogulup kököz yüz alıp soğutmuza bargın. Bor hukman atam. Yöňden gelýän däpdir ol. Öwrenş bermeliler köşek. Öwrenş bermeliler. Ata. Eger ruhsat berseň men ýöräýin. Ruhsatdyr köşek. Giyjirek gelýär. Bolýa. Bor oğlum. Yankı aydan den yerlerime gadişinin aylanay. Bor hukman atam. Benim köp toğay salam aytdım. Bor atam. Aha köşek. Ho ata. İkelini burnuna sokup baramagın. Yola dükana sogulup kököz yüz alıp soğutmuza bargın. Bor hukman atam. Yöňden gelýän däpdir ol. Öwrenş bermeliler köşek. Öwrenş bermeliler. Gıydılar. Yekecimik ayak çekäň de. Ay diver näme? O waňyň mekden salyp beräň de. Şundan gün gidersin. Ondan çepi urlersin.
Onun öňünden gök jay çıkar. Ondan sağa uğurlarsın. Gidersin öňünden ak jay çıkar. Ana şu bizim mektebimizde düşündün mü? Vay. Bu oğlan neyini doktor mu? Görsene koy. Değerli mi neyemi mi? Bir kez sonra öğretti sonra yüzüme seyredip dur. Oğlan koy. Armada kaka. Ha, bar bolgydım. Tağa manca gelýämiň. Hawa. Tuweleme. Ya hile. Tärisin bilen öwrenşýämiň. Hawa öwrenşän öre. Ay berekende. Gayrat etmeýdim. Men mellekde boljakdym. Ejeň torasa mellekde diýip aýdaý bolýarmy? Bolýar, borka. Tory. Netip bolsa toyuňyza barar, ejeňe de şey diýdi aýdaý. Şey diýin daýda. Siz barmasaňyz toy bolmaz. Bolmanmy näme? Uy, Bäguljan. Ana ýegen ertirde mer Bäguljan tora götürdüň. Ana Bäguljanym işden gelipdir. Geldiňmi gaýdym sagama? Hawa geldim eje. Bäguljan çaýyna hargan taýynja durandyr. Ýaxşy bo. Özüň alla iýdek içip ber. Bolýar. Uy, ýoksa da qaqaňa görä näsin? Ýaňja melle öýtdi. Şeýlemi? Onna men bir qaqaň urqaýdaýyn. Boreje. Bägul salam. Näme bekki? Beýle men sorar ýaly ýene näme waka boldy? Şu halam okta maňa bekki diýen welin Bägul. On soňam bolan zat ýok. Ýöne soraýdym-na. Vay, içim ýana aýtdy. Halama saňa bekki diýjek saňa çykan. Borda saňa ruhsat berýän. Ýöne Bägul sen men näme üçin halam ok? Men ille näme kemermi? Vay, ay oğlan. Men seni çıkanım bolun üçin tiýleýän. Halamaklyk meselesine öleýin, seni men sulhum alanok çıkan. Gıynan sakta. Kıyas, Hawa. armada. Ha, bar bol. Bir ayarlığınım toy edýär. Berdim rat ýegen geldi. Ha, gördüm ya. Şeýlemi? Toy edýämşiller. Galpak toyuny. Gowzat, oň bolsun. Menem bir öňünden ayarlığınım gutlak gaýdaýyn. Bolmasa gaty görür. Ha, bolýa. Ýöne isleňem çaltyrak köglene görgün. Bolýa, men basym gelerin. Çaýnakarňam taýýar. Bäguljanym öýdedir, çaýnakarňa tereder. Bolýa. Hay, ulul boň olmadyk diýse. Beýdip ite güýmenip ýörmedi. Bar hojalygyň işi bilen bol. Item ýerine daň beýdip entap ýörmedi. Bor we kaka bor. Çalt bol. Ýör. Hi.
Zuma. O ağam. Gel bari. Bu kımay? Berde neymişli ya? Tanayan mı? Näme wagam? Maşynyň döwüldümi? Aýyo, ýöne dur. Olar ýaly bolsa, ol aňarakda dursana. Anam bärde durmak bolanokmy? Bolanok ýagam. Hay bolýa. Mesele der. Gaýrat etsene. Bitdiler. Berekellah. İşten çıkıp avşamana sen yoluna bakayın. Gel gödülüm cemalına teşne kalbim yakayın. Gel gödülüm cemalına teşne kalbim yakayın. Aile giyeceğim bu hürünüm barın yere kakayın. Gel boynuna yıllardan hüncü düdüp takayın. Gel boynuna yıllardan hüncü düdüp takayın. Takayın yar, takayın yar, hüncü düdüp takayın. Takayın yar, takayın yar, hüncü düdüp takayın. Başlık. Bize şular yalı kuzurlu gayratlı yiğitler gerek. Başlık mı yalı diyor? Tehnikadan, sporttan, ana aydım aydıp var ya. Aydım tağdanan başlık ya. Oy. Tuğulümü Nur Yağdağ'ın oğlu kakada çektir. Ola şey geldi. Nur Yağdağ'ın ödüm şular yalı kuzurlu gayratlı adam diyediler. Başlık. Mümkün olsa şiivde taptırmalı. Bolmasa başlık piyada uğurlayan caylanmadan cay veren. Ödem işen gerek. Bir de şular yalı salatlı yiğitler gerek. Oylon gödül cuanımı sayın geçip dur. Oylon gödül cuanımı minut sayın geçip dur. Aile giyeceğim bu hürünüm barın yere kakayın. Gel boynuna yıllardan hüncü düdüp takayın. Gel boynuna yıllardan hüncü düdüp takayın. Takayın yar, takayın yar, hüncü düdüp takayın. Takayın yar, takayın yar, hüncü düdüp takayın. Cenglep duray cemalın yağıtı saçıp yoluma. Gel gödülüm yağıtı saçten ayım olup halıma.
Gel gözülüm yağtı taşten ayım olup halıma Aylı gecem gühürünüm barın yere kakayım Gel boynuma yıllardan hüncü düdüp takayım Gel boynuma yıllardan hüncü düdüp takayım Takayın yar, takayın yar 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 hüncü düdüp takayım O pellerim fırdın mı? Awa. Yarın yüzü uğra. Olaram korkaydalı. Ha bolya. İleriki pellere fır. Şeydip katnaşıp durun oğlum. Yoksam yat bolup barýaňyz, Şöhratjan. Kerwenjan ýetek gelmegi meni gaty begendirdi oğlum. Sizin kakalaňyzam aýrylışmaz dostlar balam. Hawa. Kakym ejem gurrun berdi ana täzije. Ýogsa da kerwenin gelerçi wagty boldy-da. Wah, gelerçi wagta boldy weli. Şu büýürlenýümşi bitirjek bolup, kämahallar eglenäýmesen marda kerwenin görenin kerwen oğlum. Am täzije. Eger siz maňa salgy berseňiz, men özüm ýanyna bar gaýdaýynla. Onsoň men şuň ýene ýyzma aýtmala. Salgy bermege kyn näl oglum onu. Han ha hol owaň çetinäki ýeke tuduň aňyrsynak ekinçilikde traktor sürüp berendir. Şöhratjan, bugun ýatyp çykdy bermeliň da oglum. Agşamyň haýryndan ertiriň şeri ýagşy diýipdir könülemmi. Onsoň kerwenjanym sizde ýatyp gaýdypdyr ha. Ola ýaňyz dogry ana täzije. Wi, ýogsa da tas yattan çıkıptı. Çay bilen içersin dağın tezisi. Vah, adaretin mellele ki. Adarı olmaz. Gelir durur dağın tezisi. Bol ya oğlum, gitsen sağa manmaz. Ana tezisi. İnni kıyıdak gelimde hükman yatık gider. Nesip bolsa. Sağ oturun. Sağ bol, yolun ak bolsun. Giyeceğiniz rahat olsun. Sağ bol oğlum. Vah, tapayta ne yaxşı öyle. Taparla. Şöhrat mayvi? Şöhrat, giyeceğin içinde berdin hem işlep gördün? Tamam Kerwen. Sağlık mı ol? İyilik mi? İyilik Kerwen. Korkma. Ben senden 3 lira aylık geldim. Ben bağışlı dost. Hey! Dehreme yardın ayvallah. Sana dost isem ola mı? Ayneme de Şöhrat. Dostluğun şerte ullur.
Ulan bolsa bitir. Sen göwnüňe degenme ökünüp aňarsa çykyp bilemok. Öýkeden ok gerek. Ya öýkeden ok, ýöne seni görüp dehram ýarly näme bolka diýdim. Arda çepergenenjem jaň etdim aňa. Men häzir şu sürüm tamamlaýyn. Soň hökman size baran şäher. Tamamlaýan jaň et maňa. Özüm gelip alyp gider. Bolýa. Onsoň kerwen. Ýani o neme? Haýdyr. Soň gelip daýdaýar. Şu ýol göne owalty edämi? Ay sen gelen göre bizde ýatda gidiver näme? Ay borlay kerwen. Atam araşdyr. Baran ip söz berdim. Soň burun. Ha, bolýa Şöhrat. Boruny tagaman var. Bolýa. Men gitdim. Hey bolýa. Canine, dilinden dür seçip ber. Kimsiz tayyar bolupdyr, semen ýygyny açyp ber.
Bismillah. Sehralarımız gül bolsun. Irsgalımız bol bolsun. Gülüp gelen Nowruzum bereketli yıl bolsun. Balalım, semenimizin yüzünü eşe patmalan 5 parmağının izi var. İnşallah arzularımız hasıl olacaktır. Hani kızlar tabaklarınızı tayyar edin. Taş töweröge temenni atıralım. Novruz bişir semeni, dadırın iyidir. Rızvan devlet getirir, arka dağlı ilimi. Rızvan devlet getirir, arka dağlı ilimi. Rızvan devlet getirir, arka dağlı ilimi. Hawu, sizin saylan mebellerinizi tayyar etip koyduk. Çılgılarını tayyarlap koyduk. Haysi firmalara değişikliğinden belli ettik. Hawu. Şeyle mi? Eger ulaq Çılığınız var olsa, işgärlerimizin birinin uğradayın. Gatğı var. Onu maillendiriş bölümüne geleyin. Size sargıt resmi namlarını berip koyuverler. Bolya. Yaxşı, sağ olun. Bolya. Vatan tuği hat belenten parlayar, özgörýär güllüýär Türkmenistanım. Döwletiň başynda arkada durýar, garaşsyz bir tarap Türkmenistanım. Tarihte mälimdir Türkmeniň ady, Oğuz hanyň nesli gowşutmaz bady. Jahana ýan salyp bugün şöhraty, garaşsyz bir tarap Türkmenistanım. Arkadaga alkış bolsun, dostogonlar toýa gelsin. Asmanım asuda dursun, eziz vatanım. Arkadaga alkış bolsun, dostogonlar toýa gelsin. Asmanım asuda dursun, eziz vatanım. Salamu aleyküm yaşlı. Wa aleyküm selam. Nim sağlık. Bir gözleğiniz mi? Hawa telekeci gurdan için ofisi şirdemke. Ha, ol yukarı katta. Yürün ben suğradayım. Goğulaydı bula. Sağ ol. Tanrı kadın. Gurdanaýyç, derman içmel wagtyňyz bolly. Ha, aýta bol gyýdym. Ödüň ýatla daýmasaň, ýadymdan çykaýa da. Ýoksa da, meýillendiriş bölümimiziň müdiri Gülşad Ahmedowna aýt. Häzir näzik güllip bir telekeçi gelin geler. Mebiller baradaky ol sargyt resmi namalaryna berip goýberdiler. Sewdanyň şertleri, bahalary barada alalaşyga geldiler. Düzgün moňça etdiler şonu. Bolya. Ödüňem işlerini diýiniň gaýdy ber. Bor Gurdanaýyç. Bolya, sağ ol. Sağ ol gyýdym.
Bagtyar Çıdık Hojalyk Jemgyýeti salam. Howa, böyle. Häzir aýdaryn. Gorunma gaydım. Salam. Men gurdan açı öldürdüm bolyn. Geçen şeýle kätim ýanyna barar. Şu yerde mi? Howa. He, bolýa gaydım. Sağ ol. Salam gaydım. O musunuz? Gelin yaşlı, gelin. Şükür. Men gurdan açı örecekdim bolyn. He, bar. Häzir öýden çıkar. Geçin oturaýın. Bolýa gaydım. Öwle awra, salamu aleykum. Sizlere bir yerler nire. Şartıcağımı iş alıpsınız bolyn şoňa ýürüýtip Taňry ýalkasyna aýtmary. Haýadar edilmeli lekeniňe. Binaňam gutly bolsun. Sağ olun. Ýurt garşardy. Sağ olun, sağ olun. Hani ýörüň men size bir käse çay bereýin. Adara galyp durmaň. Siz bir işli adam. Şoň üçin siziň işiňizde pes berip durmaýyn men Taňry ýalkasyna. Şeýlemi? Ýörüň onda men size uğradaýyn. Bolýa. Sağ olun.